Esenlikler yurttaşlar. Merdan Bey hoş geldin. Hoş gördüm, esenlikler, yurttaşlar. Buyur, Tamam. Aziz Bey. Merdan Bey'le bugün tarih hakkında biraz bilgi paylaşalım dedik de. Tarihimiz bilýäsmi? Nälerek bilýäs, näçerek bilýäs? Illüstrasiýanyň önemi diýen ýaly şu temada işli pikir alşaly. Onda başlap bilersiz. Bolýa. Önemli tema Türkmen halkı üçin. Illüstrasiýa diýdik da şonuň halk diline bir emmesi bar, terjimesi bardyr. Açyklyk getirmek diýmek da. Türkmeniň durmuşy bilen, ykbaly bilen baglanşykly. Tarihde näme bolan bolsa üstünde bolup duran zady açyklygyna getirmek diýen manyny berýär da. Ine halk arasında şöyle örneğin yer ediyorlar da Aziz Bey. Ay Türkmenden ama adam olmaz, bunun edeni işi olmaz deyip yurttaşına esasen hemen Ruslara, Doğan deyip şolara özeniyorlar da yani. Ay olur güçlü, olur da alimken. Enişte adamın tarihçe değer olurdan hiçili okuyan, bilmem yok okuyacaklar. Utanmadım, yenetmedim. Yine yurttaşına çıkıp bilgin içine giremezsen her maglumatlara duş elýär. Indi ýanky Türkmen Ruslar gelen soň adam edipdir. Diýen nämäni bular bize medeniyet getirdi diýen bir nämäni oturtýarlar da. Düşünjäni şoňa men garşy bolan näme ur maglumat bilen garşy getirjek da. Ine bir 1881-de Rus imperiýasy Akpaşa hökmünde Göktepe galasynyň Türkmeniň iň soňky galasyny tiýenden soň basıp aldy Türkmen topraklaryny. Şimdi biz şonu bilýäs, şu taryhyny basıp alanyny bilýäs 80-de. Indi şo ýyllar Türkmen topraklarynda bir geljekki aýdyňlar, akylly ýigitler döräpdir, dogulupdyr şo ýyllar. Indi bular käbirleri Buharada medresede okapdyrlar, SO'ya alan. Käbirler İstanbul'da okapdyrlar, käbirler Kazan'da gidip okapdyrlar, şu wagtky Tatarstanda. Indi 1924-nji ýylda Türkmenistan Respublika hökmünde döredildi. Dogrymy? Indi kim döretdi? Gaýsy Tabaýew, Bedro Aýtakow we onuň ýan nemeleri, beýindes ýoldaşlary. Indi Respublika bolup dören soň ýanky aýdyň milletçi adamlar öz erklilik öz başymyza ýaşajak, öz erkimizde ýaşajak diýip bir iş geçirip başlapdylar. Ine şaýda bir dokument bar. Baku şäherinde 1926-njy ýylda 26 fevral we 6 mart arasynda nime gelýär? Türkoloklaryň ýani Soýuz boýunça, öňki Sowet Soýuz boýunça türkleriň nemesi, türkoloklaryň bir nemesi bolýar. Referendum diýjek. O toplantysı bolýar da. Şonunam bir tarapdanam 4 sany afsanly döwlet tarapyndan gatnaşýar, respublika tarapyndan 3 tanam daşyndan gelen türkmenler. 7 bolup gatnaşýarlar. Türkmenistan tarapdan Berdiýew gatnaşýar. Indi şo taýda näme maslahat etdiler bu türkologlar? Şu Soýuzyň içindäki türk halklarynyň jemine bir sany alfabeti döretmek. Onuň egzempläri bar ekenler ýani. Görkezmesi de şunuň ýaly bolmaly diýip. Türkologlaryň hemmesi şo Baku şäherinde, şu wagt Azerbaýjanyň Baku şäherinde maslahat geçirýärler. Türklere
Birsan alfabet gerek özünde aýratyn diýip. Oňa bunyň içinde bizlerden baranlar kim bar ya? Türkmenistanyň şu wagtky respublikanyň birinji jurnalisti bar ya. Edebiýatçysy bar ya. Dilçisi bar ya. Hemmesiniň ady bar şaýda. Berdi. Indi şöyle bir zat bar, endi bir näme görüp bilýäris taýda. Özümizden bir respublikanyň özümizden jurnalistimiz bar bolsa, juristimiz bar bolupdy şo bar. Edebiýatçymyz, dilçimiz bar. Oň öz nämämiz harby adamymyz bar, gaýyply tabay. Indi şo taýda bir men görüşim bilen bir döwlet guruluşy näme diýär? Dörejek bolar. Döwletiň başyny tutýarlar-da. Ine türkmenler döwlet gurup bilmändir. Mudamma bir bilen urşup gelipdir, orsalar gelmänkä. Ine orsalar gelen soň bolary aralaryna girip agalyk edipdir, doganlyk edipdir. Gan tamançylyk edip beren türkmenleri ylalaşyp bir diýen bir bolgusyz bir düýü bolmadyk nemeler ýaýratýarlar-da, düşünjeler halkyň içinde. Ine 26-njy ýyl Bakuda geçen näme şu döwletligiň alamaty-da. Şunu söýler. Mundan öň nämede tebigatda ýaşap gören, tebigat bilen iç içe ýaşan diňe bir türkmen däl beýleki türküde ýurtlary Rusyň gelmegi bilen Gazagystanda mysal görüp bilýäs näme bar-da? Açlyk, emeli açlyk edýärler. Adamlar açlykdan ölýär, näçe million adam. Indi tebigatda ýaşap gören, göçebe ýaşap gören näme millet. Nädip aç galyp bilýär? Bu da bir sorag-da. Ýürüýte bir näme daýmasaň, güç bilen aç saklaýmasaň özünden öz aç galjak ýagdaý ýok-da. Şeýle bir zat bar-da. Adilbek. O Ruslar gelmänkä biziň topraklarymyza türkmen halky ýaşapdyr. Ýokarysynda Mangyşlagy bar, Sargamysy bar, ondan soň Sumary bar, Kaspy deňizi bar şu wagtky. Bir çetinde Tejen bar, Murgap derýasy bar, Amyz derýasy, Sır derýasy bar. Hemmesi türkmeniň şu wagt suwam bolupdyr, topragam mal bolupdyr, ýerem ekipdir ine Mary oazisin, Ahal oazisinde. Ýene de şonuň ýaly Tejende ekilen Murgabyň ýokary taraplarynda ekilen Am derýän taş töre ekinçiligam bar, maldarçylygam bar. Önümçiligam edipdirler şol öz döwrüne görärek. Ya şo taýda näme geçipdir biziň ýurdun üstünden? Ýüpek ýoly. Söwdan üstünde oturana näçin? Hemme zady bir halkymyza, bir bilgisiz goýulan halka hemme zady medeniýeti Ruslar getirdi diýip bir ýalňyş bilgini berýärler. Indi şo taýda milli näme getirjek bolan türkmen öňem ýaşap berdi, Ruslar gelmänkä. Öz-özüne ýetik ýaşap berdi, goňşular bilen gatnaşýan bardy. Bir-birini çapan okdy. Onuň ýaly Sowet propagandasynda kinolar ýaly halky inandyryp berýär. Hani döwlet gurjak bolupdyrlar 26-njy ýylda. Nilde aýdyň adamlar ortaga gelýärler da bir döwlet guralyň özümiz. Öz erkli bolalyň diýär. Indi bir şo wagtlar Latin alfabetini, Latin diýip atlandyrýarlar şo alfabetde, girizýärler. Edil Türkmenistanda şol Latinni men girizýärler. Ene mamalamyzyň gürrüňleri gelýärdi bide. Indi arkiwler türkmen halkyna açylan ok, açylan soň belli bolar ol. Ondan soň şeýle bir döwletlik dörejek bolýar. Indi 31-nji ýyl Staliniň näme süren döwürde öleýinçe 31-nji ýyl bilen 38-nji aralykda Fine Diaspolin maglumatlara, ýani dokumentlere Fine Diaspolin biziň
Türkmenistanyň aýdynlary ýok edilipdir. Muhammed Ula Tabaýewym şaý sebäp bilen ýatan ýerinde ölüp galypdyr, kelle sagrap, Gaýsa Tabaýew, netir we aýtak, Moskwaga gidip iksem atylýar. Muhammed geldi, ýene bir şaý sebäp bilen ölýär. Ýol bir jurnalistimiz, Türkmen halkynyň bir beýik akylly, şowat döwrüne görä aýdyň adamlary ýok edilýär. 31 bilen 1931-nji ýyl 38-nji ýyl aralygy. Kim el bilen edilýär? Gyzyllaryň eli bilen. Gyzyl kommunistlaryň eli bilen. Hani olar bize näme edilýär? Dost boly, hani olar bize agalyk edýärdi. Näme üçin gelip biziň nemelerimiz, aýdynlarymyzy ýok edýärler? Şonuň ýaly. Bize aga Esasen, bolýan. Owa. esasen şu Stalin'in nemesinde etnik temizlik ve nüfus mühendisliği diýip bir neme politikası var da şunun esasy maksady etmek, Ruslaşdyrmak, zorunly kalkozlaşdyrma var ya bizde şu döwürlerden bu neme etýärdi. Ondan başga da näçe sanyk adamlar göç etdirilýär. Ine diňe nemeden Orta Aziýadan Türkistan'da geçýär bizim nememiz tarihte. Diňe Türkistan'da däliýsem Kavkazya'dan zorunlu göç edilen nemeler var. Ahiska Türkleri diye 1944-nji ýylda Gürjistandan Orta Aziýa sürgün edilipdir. 100.000 kişi diýerdi, 100.000 adam Özbegistana, Gazagystana, Kyrgyzstana sürgün edilýärdi. Yerlerini ütgetýärler. Ondan başga da Krim Tatarlary var. O da 44-nji ýylda. Kazaklar, Kırgızlar var. Ondan başka Uygurlar, Özbekler, Türkmenler, Azeriler. Köpüsüne sürgün etýärler, yerlerine ne dilýärdi? Kimlerine sürneme uzatýarlar, Sibir'e, soğuk yere. Bu taýda esasy maksat näme? Ruslaşdyrmak. Hani buram käbir nemeler aýdyp geçýär, bize diýe neme getirip berdi, oku kurup berdiler ýa-da institut, medinstitut diýýärmi? Böyle neme kurup berdi diýär, üniversitet kurup berdi diýär. Bolmandam imperiýa gelen wagty sana oku kurup berer. Sebäbi seni bolmandam imperiýa gelen wagty okuň üstü bilen seni neme etýär-de, hani külturaňy ütgetmek üçin, seni taryhyny unutturmak üçin, taryhyny ýadyndan çykarar ýaly, mankurt bolar ýaly edip ýetişdirýärler-de. Bunun beğenilecek tarapy ýok. Doğru dälmi? Şonu şöyle düşünce ýolatjady. Ne Ruslar bize eğitim betiren olsa özlerine gerek şekilde adım tayinlamalılar. Yani kaydıyana kulturaňy senin aydınlagyny ýok etýär, senin baý kulturaňy bir ortadan aýryp, onuň öz kulturasyny getirýär. Rus dilini, rus dili mektepler. Menem rus dilini okadym bolyn, öz ýöletenimizde. Şonuň eğitimlemesi seviyesi diýende Türkmen mektebinden has ýokarda. Her kimse ors mektebe berjek, rus dili mektebine berjek çağaryň ogluny gyzyny. Olam näme üçin edilýär? Yani şu sistema üçin özüne laýyk adamlar taýinlamak üçin edilen işler de. Indi bize ýanky men 26-njy ýyla dolanyp geljek bolýan-da, şu taýda türkleriň bir türk dünýasynda aýratyn alepbi edinip, aýratyn bir ýurt edinip, bir döwletlik sistemasyny gurjak bolanlarynda Stalin şonuň öňüne geçipdir.
Evet, döwlet gurdurmandyr. Stalin bize dost bolýan bolsa näme üçin şonu söýdipdir? O ýa-da indi sorag, birden soraglar bar. Neçil soraglar biz näme üçin internetden öwrenýär? Näme üçin şu arhivler açylan? 1991-nji ýylda garaşdyrlyk geldi diýä Türkmenistana. Kimden garaşdyryp boldy? Sowet Soýuzundan garaşdyryp. Garaşdyryp bolan wagt türkmeniň akwalynda näme geçipdir taryhynda bilmeler biz şu zatlary. Orta Bir gecede, açıklamaly halk bir gecede garaşsız bolup bolýarmy diye. Ya da sorag. hawa nem sorag kän bäde dörýän sorag kände hiç jogap Türkmenistanda özüni häkimiýetdi körkezip oturan bir topar bar bolýar. Şolaň işi şu zatlary etmeli. Açıklamaly KGB'nin, NKVD'nin, ilk başta NKVD'nin ilk başa derejede jandarmeriýa başa diýer. Ondan soň NKVD boldy. Ondan soň KGB bolup geldi. Açıklamaly halkany öz taryhyny bilsin halk. Nämeler edinipdir. Rusiýadan soň nämeler elinden ýitiripdir. Ruslar gelden soň. Ruslar hem däl-de näme? Rus imperiýasy gelen. Ha. Yo, adam gowy diýip aýdýarlar da ruslar bize medeniýet getirdi diýip aýdýarlar. Gowy bolýan bolsa näme üçin illüstrasiýadan gaçýarlar? Gowy bolsa gowy tarapyny göreli. Yani taryhymyz bilen yüzleşmeli, hökman suratda. Taryhda kim bolanyny, nämeler edýäniňi ýa-da haýsy bir nemeden gelýäniňi, taryhda kim bolanyny bilmän zat edip bolany öňe gidip bolany. Hawa. Şu taryhymyzda biz tüýjü näme halkyň dilinde aýdanda tüýjü günü görenem bolsak, aji dil gün görenem bolsak ikiden bizim günümizde bar dämi? Adysyna da kaýyl biz şonuň tüýjüsine de. Ýöne biz öwrenmegimiz gerekli halkyň. Şonu. Näme teýden bäri näme gördü bu halk? Näme ýitirdi bu halk? Şol illüstrasiýa diýen ýankaýdan sözüň açyklama getirmek da halkyň kulturasynda näme ýitiripdir, ýani näme edinipdir ýa-da kulturany. Iqtisadi tarapdan näme ýitiripdir, näme edinipdir. Syýasy iqrarlylygy türkmen halkynyň bolupdyrmy ýa elinden alınıpdyrmy syýasy iqrarlylygy? Bir näme bärde aspekt ýa-da ýani görnüşleri türkmene durmuşyna, akbalyna değişli görnüşler kände. Belli görnüşleri. Şeylere oňňady. Bize o bar bilgimiz biziň näme etdik 90'larda garaşsyz boldyk. Begenäs ýönüne aýlagdaýda garaşsyz boldyk. Garaşsyzlyga şeýle biz ýokmydyk 90'lardan öň ýokmudy bu türkmen. Näme geçiripdir bu türkmen başyny? Edilmeň özüme gyzykly. Ene men babamy, ejem tarapyndan babamy sen kulak sen diýip Ruslar, ene Rus imperiýasy, ene gyzyllar da, gyzyl kommunistler näme diýerler? Sibirä türgün uğratýarlar 1,5 ýyllap. Agasyny özüni. Agasa 1,5 ýyldan soň kesel bilen Türkiýe'le gelşine ölýär. Öýünde. Babam ýöne azyk jany nemere bolan soň gatyrak bolan soň aldyrman ýöldürman gelipdir Sibirden. Sen gyzyllar bize medeniýet getiren bolsa, okuw getiren bolsa, sen näme üçin türkmeneden akitýän, elinden malyň halyny alýan, sen kulak diýen, sen baý diýen de ony Sibirä sürgün edýän. Meniň babam seniň Rus imperiýa bar uşatmandyra. Sen gelipdiň ha meň üstüme. Ýöne medeniýet getirýän diýende meniň babam sen näme basýan?
sürgüne öýär. Ona hiç dengele nokta şu taýda. Tarihte bolup geçen zatlar bilen sen maňa telewizorda aýtýanyň neme gelenok, gawat gelenok bir-birine ters gelipdi. Näme hakyň bar seň meň babamy basyp goýarman, elinden malyny alyp, ýerini alyp, topragyny alyp. Oh, meniň babamyň elinden alynan topraklar häli maňa gaýdyp gelen okşa topraklar iýdina. Men öz topraklarymda kärende gezip dur. Olama islen nämem eki bilen okmen. Önümme. Diňe paxty milýa buğday. Mene biziň taryhymyzy bilmegimiz gerekli. Bize Rus imperiýasy dogan bolup geldimi, aga bolup geldimi? Ýa-da bizi sömürmäne geldimi? Näçe ming kilometr ýol aşyp bäri gelip Türkistana gelip. Ne iş bar onuň bäde? Ýa-da gaty azyp bir giden soraglar bar. Şo soraglary açyklamaly, arxiw açmaly. Satlyp Adam aýsy näme üçin sil näme sürgün uğratdyň aýdyp bersinler maňa. Men ganym meňde barma. Şeýlerek ol belki emek berdiği fa näme boldy ne? Ýa aýdyňlar mokap berende biziň aýdyňlar mes türkmen çarwady çaragyna çoloşup berdi diýenler adamlar üçin. Ene Muhammed geldi. Ani sol Perenli bäşim näme bolupdyr? Şamrat, Orazmyrat. Ani solar. Gülbeşerif bäşim. Ani so Abdul Gul Muhammed Abdul Hakim. Ondan şol adamlar bir türkmeniň bir döwlet guruluşynyň öňüni başlan adamlar. Näme sebäpden men adamlaryny ýok etip görýär. 31-nji ýyla 38-nji ýyllaryň arasynda. Näde seniň agalyk etmäň bilen meniň aýdyňlym ýok etmäň sen gawat gelen oňa. Şol şu soraglary näme üçin büýdilendigini men bilmek üçin arhivleri açylmagy gerekli da. Taýsy bilermi ýa. Şeýlere aýdy. Bir giden soraglar we jogaply soraglar. o sorarken taryhymyzy bilemzok. Öwrenjegem bolamzok. Näme üçindir? Edil gerek gäl ýa-da geçip gitdinde gerek gäl diýen nemeler bilen döwlete öňe alyp gidip bilemzok. Ýa. Şeýle neme diýerlerden garaşsyzlygymyzy aldyk 91-nji ýyldan soň diýä. Aslında garaşsyzlyk altyn asyr gurulan ýene kimiň peýdasyna türkmenler gelen ýagdaý şu taýda belli. Diňe neme dip ady üýtgedilip şu öňkü sisteme dowam etýär. Hiç yüzleşilmedik. Bu täzelenmedik. Diňe daşy neme bilen boýalan ýaly şekilde görünýär. Awa. Bu şekilde. Indi şeýle urýar. Aziz beýlerin sözüňem bölýän bolan, ene bize garaşsyzlyk aldyk diýerler. 1991-de kimden garaşsyz boldyk biz düşünmäni geçdik. Hakykatdanam biz garaşsyzmy? Rus imperiýasyndan ýa garaşsyz dälmi? Arhivler açdym. O soraga biziň özümiz jogap berer. Halk jogap berer ýani. Biz hakykatdanam Rus imperiýasyndan garaşsyzmy ýa dowam edip durmy? Olaň aşagynda tümür. Bize telewizorda, radiolarda
başga medpuwatlarda gaýgyryp oturmasylar biz garaşsyz boldyk. Halk nemesini berer onuň jogabyny. Biz hakykatdanam garaşsyzmy ýa dälmi? Bolýar onda azyz şuňlukça şaýda duraly soň ýene dowam eder bu temany. Bolýar Gelegi bolýar, sag ol. öwrendik. Bolýar onda Geleniň üçin. Sag bolun ildeşler.